Dördünji jelese Sure-i Fatyrdan. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala seyyidina seyyidil enbiya vel mursalin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Umid edýän Allah tebarek ve taala aljak gürrüňleri kabul etsin. Menden de kabul etsin. Hemmejigimizden hem kabul etsin. Aýdyljak gürrüňlere Amala aýlandyrsyn zindigimizlerde muesser bolsun diýen. Uzak gijeli başlap bardy bilýän. Onuň şu uzak gijeleri çyndan gadyrdany etmeklik gerek. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem muňa diýipdir ganimetun baridetun diýipdir. Buz ýaljak olja diýipdir şuňa. Näme şu uzak gijelere? Ine kem gündiz gysgalygly Oňam dünýäň işde hot-pot gysgalýar. Osam agşamdan ta bir gijäň bir wagtyna çenli bir uzak wagt bar arada. Osam şu arada öz dini gerek zatlarymyzy öwrenmeklige alada etmeli. Kuran ruhany gowy bilmeýän bolsak, şoňa zähmet çekmeklik gerek. Ony bilýän bolsaň, ýa ony bilmeýän bolsaň, onuň gapdalyndan Fykhy Müýesser ýalak bir halaldan haramdan öz namazyň, dehretiň, teýemmumyň gerek 24 sagat ýaşaýşynda gerek zatlary öwrenip durmaklyk gerek. Ýagny şu gijelerden çyn istifade etmeli. Ýa hepdede 3 gije Kurana goýsaň, bir-iki gije halal haramdan öwrenmeklige goýmaklyk gerek. Otam şu taýdan inşallah şu gijeler inşallah gadyr bileýli. Çünki geçip barýan omur dagy. Her saniýe şo tik görýär, öwrülip jaýyna gelmeýär. Dige şo elden gitdi dan. Näme etseň etdiň, öwrüläp jaýyna geljek däl. O zaman ondan soňram da şu jelesaty dinide şereket etmekden maksat näme? Sen hüjrä barýaň, ştak gelýäň, başdaky ulamalaryň jeleselerine barýaň, maksat şu ki, kamyl dini biz kamyl suratynda öwreneýli, ýaşaýşymyzda da şu kamyl suratynda gelsin. Şon biziň dinimiziň kamyl bolanyna 1400 ýüzden eýräk ýyl bolugry. Şo wagt Allah teberek we taala öz pak kelamynda El-ýewm ekmeltu lekum dinakum diýipdir. Şu gün diýipdir. Şol iki Pygamber Hudaý salamyň ahyrky hajy şol gün kamyl bolan din şo. Şo kamyl bolan dinde küçükterin kemçilik ýok. Şu kamyl bolan din biziň ýaşaýşymyza kamyl gelmekligi gerek. Otam şu taýda musulman doganlarym şu uzak gijelerde şu zatlary gadyr bilip-de inşallah taala şoň hakynda zähmet çekmeli. Şu biz Kur'an, Kur'an diýýäs. Pygamber Hudaý ulakan ummatynyň umyt etýän zady näme? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şefaati. Emma pygamberimiziň şefaatyndan göňde bir şefaat ýer bar. We pygamberimiziň, çünki pygamberimiz ertir ummatyndan dawa etjek. Ondan da güýçlüräk dawagar pygamberden de bar. O näme? Kur'an. Eger bir adam Kur'any awadan suratynda okyp, içindäki halal haramyny bilip, şeriata amal etse, ertir şu Kur'anyň özi iň ulukon şefaatger. Ya Allah şu men okydy, Uzak gijelerde okydy, gatnap okydy, maňa başardygyny amal etdi. Ýa Rabbi Alla şuny men şefaatger et. Men şuny şuň hakynda doga etjek diýip aýtýar diýýär. Kuranyň özi bir adam suratynda bolup geljek diýýär. We eger ma Kuran okylmasa, Kuranyň haky Kuran bilýän adamlardan da ýyly iki tarap hatm etmeklik. Kuran okylmasa, ýa okylyp-da amal edilmese, şu Kuran iňki ulakan dawager diýýär. Ki ýalaş meni okymady. We okydy hem näme? Nauzbillah amal etmedi diýip bar ahim şu torasyny dawager boljak. Ondan şu taýdan inşallah taala şoň hakynda alada edeýli we hasan has doga etmeklik gerek ýöne. Çün bir haýyr iş etjek bolsaň doga etmeli, ýogsam bolanak. Bir günäden nagaşjak bolsak doga etmeli, ýogsam bolanak. Allah taala aňsat etmese her bir zady Şo zat diýseň maraky ulakam bir gyn zat bolýar. Biziň öz aramyzda bir si adamlar bar bilýäň. Ýani düýnüň günde men bir bilen gürrüňdeş bolamda, o diýdi men 5 wagt namazym bilýän diýýär-de. Men bu gürrüňde bile meň işim ýok diýýär. Ýani şi Hazır Ahun Nuruddin tagsyryň maraky men munazarasyny goýamdan soňra men bu gyýyk-çyýyklar bilen meň işim ýok diýýär-de. Men diýýär 5 wagt namazymy okysam bolýar maňa diýýär. Men hem musulman dogan diýdim. Din meger fa 5 wagt namazmy diýdim men. Dinde arada da bar, dinde haç da bar, dinde halal bar, dinde haram bar, dinde hijap bar, dinde sünnet bar, dinde. getirilen bedgat bar. Dinde toý-da bar, dinde aýat-da bar, dinde nika-da bar, dinde ýas-da bar. We şu 24 sagat ýaşaýşyňda sen dine görä ýaşamaly. 24 sagat ýaşaýşyň özünde diniň dessury bar. Lä ilähä illallahu Muhammedur Resulullany ulamalar sanapdyrlar, 24 harf diýe. Lä ilähä illallahu Muhammedur Resulullah 24 sagadyňa bernamasy bar. Dessury bar. Dessurul emeli bar. Etmeli etmeli däl zatlary bar-da. Ozal men fakat men bäş wagt namaz okysam bolar. Ýok, sen başga ki zatlar näme etjek onda? Meger seň diniň fakat bäş wagt namazmy? Sen sadaka bermeliliginde ony näme etjek? Sen şerigata görä däldigini bilmeseň. Toýuň şerigata görä bolmasa, ýasyň şerigata görä bolmasa, mehman namazyň şerigata görä bolmasa, he? Bularda sen näme etmek bolýaň onda? Olarda adam näme etjek bolýar? Hata gitjek ýani. Ozam şu taýdan din fakat bäş wagt namazda, dinde kän zatlar bar. O hasdan hasa men o bilen ne bilen gürrüňdeş bolamda ol men ulamalaň gürrüňi bilen işim ýok. Men ulamalaň gürrüňi seň diniň gürrüňi men diýdim. Ulamalaň gürrüňi halal haramyň gürrüňi, seň diniň gürrüňi. Ulamalaň gürrüňi kufr şirkiň gürrüňi. Sünnet bidgatyň gürrüňi, dogry egriň gürrüňi da, şo gürrüňde saňa-da gerek, ulamaly-da gerek. Ulamalar şu gürrüňi ara oklapdyrlar ki, din diýip oklapdyr. Şo taýdan saňa-da gerek, maňa-da gerek da, şo taýdan şu zatlary hetmi bilip bar ahym, ýagny jaýynda goýmaklyk gerek. Öwrenmeklik gerek, ýerine ýetirmeklik gerek. Şon pygamberimiz diýipdir ki, ylym okymaklyk Hem zenanalara parz, hem erkeklere parz diýipdir. Oşa ylmyň içinde ýaňky aýdylan zatlaryň hemmesi bar bilýäňmi? Onam aýtjak bolýanym şu zatlardan gewräňi çekmeslik gerek. Käwagt aýdylýan gürrüň bar-da, ha, men aý men-ä bilmän etdim diýýär-de bilýäňmi? Ýa erteki gün kyýamat gününe biz bilmän edipdiris-da diýip. Bilmesizlik Allah Taalaň ýanynda ozur däl ýani. Bir adam bilmän edipdir, hatda bilmän imandan çykypdyr. Bilmän dinden çykypdyr, şol hem ozur däl ýani. Inälekem 172-nji aýat, 173-nji aýatda Sure Arafda Allah tebarek we taala o Ahde el-Misak diýip bir gulagyňyza kep kakandyr. Allah tebarek we taala ruhlary ýaradanda şonda biz de şoň arasynda barmyşdyk. Allah taala Elestu bi rabbikum men siziň Rabbyňyz dämi diýip şo taýda Hudaý bizden sorapdyr. Biziň ýadymyzdan çykypdyr ol. Ýöne biziň ýadymyza salmana pygamberler gelipdir, pygamberleriň janyşyny bar. Allah Teala şo tada men sorapdyr Hudaý Teala bizden. Elestu bi rabbikum? Men siziň Rabbyňyz dämi? Şonda biz ykrar etdik, kalu bela. Ýa Allah sen biziň Rabbymyz. Allah Teala şo taýda men şaýatçylyk tutundym diýýär. Nämeden çürim? En tekulu ýewmel kyýameti inna kunna an hada gafilin. Ertir kyýamat güni aýtmar ýalak, biz-ä bilmeýärdik, habarsyzdyk biz-ä. Habarsyzlygy Hudaý Taala uzur karar bermäpdir. Ýa, aý, ötelleň-öçelleň gadym ýol, bilýäň, gelýän ýolumyz bar. Onda Hudaý Taala ştadyr edipdir. Ew tekulu, ýa aýtmar ýalak. Innema eşreke abauna min kabl we kunna zurriýeten min ba'dihim. Ýa ertir gün Hudaý Taala men şaýatçylyk aldym diýip, söz aldym sizden diýe, ertir kyýamat gün aýtmar ýalak. Kenam innema eşreke abauna. Ötenleňe çenli şirk etdiler, kofr etdiler, din, diýanat diýip bize bir ýol görkezdiler. We kunna zurriýeten min ba'dihim. Biz-de şolaryň oglan-uşagy bolduk. Şolaryň terbiýesinde bolduk. Biz-de şolaryň eliniň aşagynda bolduk. Biz-de şolara görä bolduk. Biz bilmän etdik diýmekde Hudaý Taala men kabul etmeýän diýipdir bilýäňmi? Onuň şu taýdan marahym, ýagny bilmeklik gerek. Bilmeslik Hudaý Taalanyň ýanynda olur däl. Hatda şirkiň hakynda. Şirk eken ynsany ebedi cehenneme oklaýan zat. Şirk eken ynsany ebedi eger bir adam marahym Hudaý Taala müşrik bolsa sataşsa, hemişeki iman hemişeki cehennemde boljak da. Om emma ertir kıyamet günü Allah tebarek ve teala sure En'amda 23-nji aýatynda Şo müşrikligiň agzyndan näme diýýär? Müşrikler ki, şirk edipdirler, butperestlik edipdirler, Alla tarap müşrik bolup sataşypdyrlar, kasam içip aýtýarlar, Wallahi Rabbina ma kunna müşrikin. Alla öz biziň öz Rabbymyza kasam. Wallahi Rabbina, Allaha kasam, Alla ki biziň Rabbymyz. Ma kunna müşrikin. Biz müşrik däldik diýip aýtýarlar. O-da müşrik özi bilmän şirk edipdir, bilýäňmi? Bilmäni dinden çykypdyr. Bilmäni butperestlik edipdir. Emma ol bilmän etmeklik, ha, bilmäni bir günäkäçilige mubtala bolmaklyk Allah Taalanyň ýanynda musulman doganym uzur däl ýani. Onuň şu taýdan hetmin bilmeklik gerek ýani. On bu aýatlary okaýanda näme etýärler bilýäňmi? Bu da kafirleň hakynda diýýär-de bilýäňmi? Pygamber Hudaý öz ummatynyň hakynda aýtdyr. Näme diýýär? Ve inne ahwafa ma ahafu ala ummati. Iňki aňyr baş şu ummatyma gorkýan zadym näme diýipdir bilýäňmi? Şu öz ummatynyň hakynda şu ummatym Pygamber Hudaý sallam 73 bölek boljak diýipdir-da. Şu öz ummatymyň hakynda aňyr baş gorkýan zadym näme diýipdir? El-eimmetel mudillin. Başlyklar iki gomrah etýärler, ulamalar iki gomrah etýärler, pişwalar iki gomrah etýärler. Hemmesinden beter Pygamber Hudaý salam şol başlyklar iki adamlar dinden çykarýarlar, diýanatdan çykarýarlar, Kurana amal etmekden daşaltýarlar, men hemmesinden beter şondan gorkýan diýipdir. Ondan soň hem näme? Ve la taqumus saatu kyýamat kaýym bolmaz diýip Pygamberimiz. Hatta talhaqa qabailu min ummati al müşrikin. Ta ki nagadar men ummatymdan adamlar diýe müşrikler, müşriklere goşuşarlar diýe. Näme diýipdir o da? Hatta talhaqa talhaqa qabailu min ummati. Men ummatymdan nagadar gabilalar müşrik boljak diýipdir diýe bilýäňmi? Mabada nauzbillah biz özümiz bolmaly bolaydy. Biz dini çuparmy tertipme öwreneli, oglan-uşagymyza çaparym, ýokaşmasyn bilýärsiňmi? Otam şo taýda musulman dogan aýtjak bolýanym, ýani bilmesizlik Allah Tagalaň ýanynda ozur däl. Şo taýda inşallah Tagala säýi kuşiş edeýli, alada edeýliň inşallah Tagala dini dogry turusyny öwrenip-de inşallah Tagala şoňa dogrusyny amal edip-de, şoň bereketine näme boljak bolýar hem dünýämiz, hem ahyretimiz hetmen, hetmen, hetmen näme boljak? Abat boljak inşallah Tagala. Barel öz dersimize geçenki jelesede men 15-nji aýatdan başladym dersimizi. Başdan ýamaşdan muhtasar terjüme edesim gelýär. Ya eyyuhan nas ey adamlar ey jynlar Allah Taalanyň kelamy. Antumul fuqara'u ilallah siziň hemmäňiz garypsyňyz Allaha diýýär. Ýani hemmäňiz muhtaçsyňyz. Wallahu huwal ganiyyul hamid. Allah Taala binyaz. Meni seniň namazymyza ehtiýajy ýok, namazdan öňçe imamyza ehtiýajy ýok. Etdiň, etmediň Allah tebarek we taala bu zatlardan binyýaz, hamid. Öwülnel ol, men Hudaýy öwdüm, öwmedim, Hudaý taala awwaldyr, öwülnen bir zat şu. Ondan soňram näme? Ondan soň Hudaý taala tebarek we taala tehdit etýär şu zady. Siz iman getirdiňiz, getirmediňiz maňa parh edenak. Iýeşe ýuzhibkum. Eger biz Allah islesek diýe, Sizi diýýär, äkideris diýýär. Küllen tamam ynsanlary aýrarys diýýär. We ýe'ti bi halkin jedid. Başga bir kowum getireris diýipdir. Ki ola meni Allaň aýdandan çykmasyn diýipdir. Jaý gözin ederis diýýär-de. Bize jaý gözin etmeklik kyn zat bilýäň. Şu öýüň ýerine öý saljak bolsaň, taşaň ýerine taşa saljak bolsaň, maşynyň ýerine maşyn aljak bolsaň, bir zat jaý gözin etmeklik aňsat zat däl. Oň külen aýyrmaly, ýerine bir zat gurmaly. Allah tebarek we taala näme diýýär? We ma zalika alallahi biaziz. Allah Taala kyn däl jaý gözin etmek. Allah Taala islese biziň marahym bar ýogumyzy aýryp-da başga bir kowmy ki Hudaý Taala nafermany etmesin islese getirjek ýöne. Torany Hudaý tebarek we taala bir galat fikri ki şu gün gynansak musulmanlaryň arasynda döregli ony aýyrypdyr ştada. O-da näme? Biri biriniň günäsini götermeýär. Käwagt öz jamamyzda görünýär. Sen et şuny, günäsi meň boýnuma diýmesi bar türkmenleň, hi? Bäzden görünýär-de, meň boýnuma şuň günäsi diýýär-de. Allah Taala näme diýýär? Ve la teziru waziratun wizra uhra. Hiç kim hiç kim günäsini götermez. Hiç kim hiç kim günäsini göterjek. Hatda ertir kıyamet gün bolanda ve in ted'u musqalatun ila himliha. Bir adam ertir kıyamet günäsi kän boljak. Göteribilmän o. O hem şu ony çagyrjak, muny çagyrjak. Geliň kömekleşiň, günämi göterip bilmän nun diýip durka Allah tebarek we taala näme diýýär? La yuhmel minhu şeý. Ondan hiç zat göteriljek ýa diýipdir. Welew kana za kurba, eneň-de kömekleşjek ýa, ataň-da kömekleşjek ýa, doganyň-da kömekleşjek ýa. Gat, jana-jan dostuň hem kömekleşjek ýa diýip ertir kyýamatdan. O waý bahal ol bir adamyň haly ki dostunyň göwnüni görjek bolup kyýamatyny ýakýar bilýäň. Pygamber Hudaý sallam mübarek hadysynda gelýär-de, Taryma şu mefhumda betbagtdyryn adam ol bir adam eke halkyň dünýesinden çykyp öz kyýamatyny ýakýar. Dostunyň göwnüni görjek, boýdaşynyň göwnüni görjek, hemsaýaň göwnüni görjek, onuň munuň göwnüni görjek bolup diýär, öz kyýamatyny ýakýan adam diýär. Şo diýär, aňyr baş diýär bir betbagt adam diýdi pygamberimiz. Ondan soňam näme? Pygamber Hudaý salam Hudaý taala teselli berýär. Sen işiň et diýipdir. Resulullah da teselli, Maňa saňa-da teselli. Aýdaňda diýende gulak asmaýar, ýola gelmeýär, dodagyny sommaltýar, at dakýar. Allatagala näme diýýär? Sen öz wezipäňi bitir diýýär. Hedaýat seň elinde däl diýipdir. Innemâ tunzirullezîne ýahşewne rabbehum bil gaýb we akamus-salâ. Eý Resuly Huda sen kimi gorkuzarsyň diýýär Hudaýdan. Sen ol adamlary gorkuzarsyň ki öz. Allahyndan, öz Hudaýyndan, öz Halykyndan, o gaýypda hiç kim ýokka, şol Hudaýdan gorkýan sen gorkuzyp bilersiň. Ýani awal kefe gulak asjak adam seň kefeňe gulak asýar. Seň ýalbaranyň bilen, sygynanyň bilen, awadan kepläniň bilen adamlar ýola geljekkä diýipdir Hudaý Taala. Sen wezipäň binähbäsini enjam ber, ýöne ýola getirjek kim? Allah jelle jelaluhu. Olar eken namaz dogry dogrusyny ýerine ýetirýärler diýýär. Ondan soňra hem näme? Allah Taala diýýär, Her kim kabul etýär, her kim namaz okaýar, her kim gürrüň berýär, her kim zikr etýär, her kim Kuran okatýar, her kim hüjür ýöretýär, her kim her näme etýär, özünden çyrim. Ve men tezekka fe innema yetezekka li nefsi. Her kim arassa bolýar. Arassa gezýär. Şeý dälmi? Dogry suratynda düzgün bilen ýaşap gezipýär. O kimden çyrim? Ol Hudaý özünden çyrim. Ne Hudaýa peýda bar, Ne ondan pygambere peýda bar bilýäň. Hakykatynda her kim etse özünden çyn we ilallahil masir ýöne ahyr biziň öwrülip barjak ýerimiz niräk? Allah Taaladan garşy ýöne. Biz bir gün çi islesek, çi islemesek Hudaý Taala bu sataşdyrjaklar. O guzujyklar bolýanda guzujyklar bilýäň. Täze dünýä gelen sandyraklap dur-a. Allah teberek we taalaň pygamberi aýdypdyr, Hudaý Taalaň öwünde eýni şo guzujyk ýalak sandyraklap durarsyňyz diýipdir. Sen fakat hesap et, Hudaý Taalaň azamaty nagadar göňde bolmaly, fakat şi gün, günme gün, ýek millionu siset hezar beraber küre zemin diýe, bir million 300, ýek million siset hezar, bir million 300 ýene-de, şi gadar Rahym, ýani ýer küre zemin bar Rahym şeýle oklap gowersin günüň içine. Ýek millionu siset hezar beraber. Dol küre zemin oklamaly haň içine. Ýek million tanaýansaň gümänim eňeň ýazsa gerek. Ýek, do, se, çar, pän, şiş diýip ýek million tanajak bolsaň eňeň bilen. Gümänim şalaň bar Rahym. Gaty agram düşjek bolmasam. Şu gadar Hudaý tagalaň şyjagaz güni şu gadar ulakan. Ýek million siset hezar däne küre zemin şuň içine zyňjak bolsaň bilýäň. Osamyň binahaýat jahan ýatyr sen aňyrda bilýäň. Onuň üçin Allah Tagalaň özi nagadar azamatly bolmaly bilýäň. Nagadar haýbatly bolmaly Hudaý tebarek we taala. Şoňa bir gün sataşmak boljak musulman doganym. Indi bu günki gün dersimiz ştada şi we men tezekka fe innema yetezekka li nefsih diýdi Allah Taala. Her kim arassalansa özünden çirim diýdi. Nefse tezekka gelipdir bilýän, tezekka. Olam şu lebzi tezekkäň hakynda şu gije inşallah başardygyma görä gürrüň bereýin size inşallah. Çün Hudaý Teala şoň hakynda aýdan kepleri bar Kuranda. Sure Sebbihismi rabbikel a'lada näme diýipdir? Kad eflaha men tezekkä diýipdir. Gat'an jenneti ol adamy ki tezekkä arassalansa diýe. Soramda Sure Şemsde we şemsi we duhahada 9-njy aýatynda näme diýe? Kad eflaha men zekkaha diýe. Her kim şu öz nebsini arassalasa, şol adam jenneti diýipdir Allah Taala. Mubtada soňraky sure Tahada 75-nji aýatda, 76-njy aýatda Allah Taala aýtýan kepşi: "Ve men yatihi mu'minan kad amilas salihat" Her kim Allah Taala gatadaşsa, Her kim Allah Taalanyň ýanyna baranda imanly bolup baran halynda, Kad amilas salihat iman bilen amal üýşüp üýşüripdir. Fe ulaike lehumud darajatul ula. Ulukan ulukan derejeleri Allah Taala oňa o dünýede berjek. Näme o derejeleriň biri? Jennatu adnin tejri hemişeki baglyklar. Tejri min tahtihal anhar. O baglyklar iki aşagyndan suw akyp barýar diýe. Halidine fiha. Hemişeki şo jennetde boljak. Otam näme? Ve zalike jezâ'u men tezekkä. Ýöne şu lefze tezekkä geldi. Şu jennet, hemişeki jennet, binahaýat jennet, bir tökeniksiz jennet kim üçin bar? Ve zalike jezâ'u men tezekkä diýýär. Her kim tezekkä bolsa diýýär. Her kim arassalansa diýýär. Şu arassalanmaklyk Eger bar hem maňa saňa hasyl bolsa, şo bar hem ulakan bir nygmat, şoň bereketine hem dünýämiz abat boljak, hem ahyretimiz abat boljak. Näle kim sen şu wagt tezkiýäň hakynda ýa bir amyýana ady näme? Tesewwuf. Şoň hakynda bir kitap okaýasyň gelýän bolsa, ki bagyn topçulyk diýenler näme, tesewwuf diýenler näme, tezkiýe diýenler näme? Şoň Hudaý Taala ulakan buşluk beripdir-dä bilýäň. Nejat tapdy diýipdir, jenneti diýipdir, bir adam ýeke tezekke, arassalansa diýe. Osam şol sofçylyk, şol tezkiýäň hakynda Molana Ebul Hesen Ali Nedewi rahmetullahi aleyh bir kitap ýazypdyr. Erebi kitap Rabbaniýe la Rahbaniýe diýipdir. Şo şoň hakynda jamada nagadar galat fikirler bar. Osam şo kitaby mufti Abdulkadyr Dehkan Zahidanyň Muderrisleriniň biri Mesjidi Mekgiňki. Şol şuny terjime edipdir, Tezkiye we Ihsan diýip. Umumy suratynda ol kitap, asly kitap erebi, ýazan adam özi ordu-da bolsa, dili erebi suratynda ýazypdyr. Bu terjime farsi bolugly kitapda umuman kitaphanalarda bar. Her kim ýa şu dinde sopçylyk diýerler näme, tezkiye diýerler näme, tesawwuf diýerler nämeden gawy suratynda bilesi gelýän bolsa, Şu kitaby okyp görse öz nowunda bir binezir kitap ýani. Mowlana Ebul Hasan Ali Nedewi rahmetullahi aleyh men şu kitaby iki okyp çykdym başdan aýak. Şol öz ýürek islegini aýdypdyr şu kitapda. Eý kaş ki şu sopçylygyň adyna tasawwuf dakmadyk bolsalar da diýipdir. Şu tasawwuf diýende nirde bar bu kep? Kuranda barmyşy, hadysda barmyşy, nirden getirdiňiz muny? Şuňa meňzeş kän kepler döreýär-de. Emma şoň ady üýtgäpdir, eý kaşke şu tesewwufyň adyna şol Kurany adyny goýupdyr, şoň adyna tezkiýe we ihsan dakylan bolsa-da diýýär. Adyna tezkiýe goýlan bolsa diýýär, hiç kim şuň diýýär, häkitine dawa etmerdi diýýär. Sen şo namaz bar-da bilýäň, şo namazyň adyna başga bir at daksaň, adamlar üýtgeýär-de, düşünmesi kyn bolýar. Zekatyň adyna başga bir at daksaň, şoň Kuranda zekat gelipdir, şu hemme dillerde zekat bar, şu şeýle dämi? Hom şoňa men araza araza diýilýär. Ramazanda sen hemme dillerde Ramazan diýilýär. Türkmen dilinde araza diýilýär. Türkler oraza diýýär, araza diýýär. Molana Nedewi Ramazan näme diýýär? Eý kaş kişi tesawwufyň da adyny diýýär, Kurany atdan üýtgetmäni şo tezkiýe goýlan muhada diýýär. Bijre dawa diýen muň hakynda da döremerdi diýýär. Otam şol tezkiýe bolmaklyk Özüňi tezkiýe etmeklik, tezkiýäň jümlesine girmeklik şu Hudaý tebarek we taalaň jennet wade beren zady. Bäziler şu arada indi gürrüň bar wede. Ajyp bir geň zat. Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme Allah tebarek we taala dört tane wezipe beripdir. Pygamber Hudaý salam şu pygamber bolup gelipdir. Pygamberçiliginde dört tane wezipesi bar. Näme wagty? Yetlu aleykum ayatina. Kurany okymaklyk pygamberiň bir wezipesi. Ikilenjiden, we ýuzekkikum, tezkiýe etmeklik. Ondan soňra, üçlenjiden, we ýuallimu we ýuallimukumul kitab, şu Kurany gawy açyklap öwretmeklik, tefsirini, manasyny, mefhumyny, ondan soňra, wel hikme, hadys öwretmeklik. Pygamber Hudaýyň näçe wezipesi boldy? Dört tane wezipe. Kuranyň alfazy, Kuranyň manasy, mefhumy, tefsiri, Hikmet, hadys öwretmeklik. We o bir näme boldy? Tezkiye. Pygamber Hudaý salam tezkiye etmeklik bir wezipesimiş. Ondan bäden şo biziň aramyzda bar da aýtýarlar, hop diýip, sen şu Kurany okaýsaň tezkiye bolarsyň diýe. Hadys okaýsaň tezkiye bolarsyň diýe, bilýäňmi? Ha, sen ne ylmy okaýsaň tezkiye bolarsyň diýe. Emma Allah teberek we taala pygamberimiz üçin jüdägene bir wezipe edip beripdir. Fakat Kurany okamaklyk bilen, Kurany düşünmeklik bilen, Kuranyň tefsirini bilmeklik bilen Goşa suratynda hadys okymaklyk bilen, hadys düşünmeklik bilen adama tezkiýe gelýän bolsa, şu hak Hudaý Tagalaň we zalike jezau men tezekke her kim arassalansa, şu arassalanmaklyk gelýän bolsa, Hudaý Tagala pygamberimiz üçin jezagany wezipe edip aýdardymy, aýtmardymy? Aýtmaly bolýar, şeý dälmi? Sen Kuran okaýaňda, hadys okaýaňda, Kurany düşüneňde, hadys düşüneňde, Saňa şo tezkiýe gelýän bolsa, arassalyk gelýän bolsa, onda Allah teberek we taala pygamberimize şuny jüdägene bir wezipe edip aýtmaklygy ştada näme? Allah taala hakyny aýtmajak bolýan, ýani barahim bir gerekýä bolýan da şeýle, gerekýä bolýan ýaly bolýar. Geň zat başlada. Hem çynany ki pygamber Hudaý sallallahu Allah teberek we taala şu dört tane wezipäni buýrupdyr. Şu dört däne wezipäň hakynda-da dört ýerde Kuranda aýat gelipdir. Ýani Kuranda Hudaý Taala pygamberimiz şu dört däne wezipe seň işiň diýipdir dämi? Eýnen şu suratynda inälekem Sure Bakara 129-njy aýat, Sure Bakara 151-nji aýat, Sure Alamran 164-nji aýat, Sure Jumada 2-nji aýat Allah teberek we taala şu pygamberimiziň dört däne wezipesini Kuranda dört ýerde getiripdir. Hemmesinde-de şu dört däne wezipäni Aýratyn aýratyn edip näme etdir? Ýatlapdyr, bilýän, muny geň galmaly zat şeýle. O näce? Şu günki şu Pygamber Hudaý saňa wezipeleri bar ahim. Ummatyň arasynda taksim bolugly. Pygamber ki Pygamber Hudaý saňa kamil insan. O kamil insan bolup galymro İslamiyede kän giňde belli bir ýerlerde musulmançylyk bir daraň hem Mekke'de bar, Medine'de bar, daş ýerde belli adamlar. Pygamber Hudaý saňa kamil adam şu wezipäň hemmesini pygamberimiz tane-tane öde edermişdik diýe. Onsoň soňram galamry yslamy giňelýär. Pygamberiň istedadynda-da o jyra adam ýok. Şo Pygamber Hudaý salamyň wezipelerini bar ahym. Soňra ulamalaryň arasynda, ummatyň arasynda taksim bolupdyr. Her kim bir bölegi boýun alypdyr diýýär. Bir güruh şo ýaňky ýetlu aleýkum aýatina, Kurany okymaklyk. Şu wagt karyçylyk bar dämi? Karyçylykda näme edilýär? Fakat Kuranyň lafzyny okaýarlar dämi? Başga edilýän iş ýok, şeý dämi? Kuranyň lafzyny öwretýärler. Ondan soňra pygamber olar bir işi näme? We ýuallimumul kitap-da, kitaby, Kurany açyklap, tefsiri bilen nirde okatýarlar? Hüjrede. Hüjrede karyçylyk umumen ýok. Karyçylygyň tahassusy nirde? Ol karyçylykda bolýar. Bärde okytylada tahassusy suratynda bolmaýar. Wal hikme, hüjrelerde näme okadylýar? Hadys okadylýar. Ummatda nägadar adamlar bar, bolmany mufessir tanylýar. Ummatda nägadar adam bar, bolmany näme? Muhaddis tanylýar. Fakat olaryň iş hadys ýani. Şu wagt Imam Buhary rahmetullahi aleyhi sen Sahih Buharyny açsaň ýa Sahih Muslimi açsaň, şonda azajyk tefsirden bar. Ýöne köpüsi näme hadys şu. Imam Buhary baýynki Tefsirden habary bar, emma oň hakynda emam dä. Äsl hadisiň hakynda emam şol. Ummatyň iş, Pygamber Hudaý salamyň işini ummatda näme etdirdi bilýäňmi? Bölüşipdirdi. Eýne şu suratynda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemiň de şol we yuzekkikum we yuzekkihim diýara şu tezkiye etmekligi şunda da bar ahim bir has-has adamlar Eýle bolup, şol awwaldan şuny edip gaýdypdyrlar. Bir si adamlar bar ummatda. Onda Pygamber Hudaý şo Kuran ahadisi gözläňde ahkamat bar. Hom halaldan haramdan bar. Ahadis bar. Şu aýat ahadisiň içinde bir siri keple bar. Kitabur Rikak diýip şonuň hakynda kitap ýazypdyr hadisde. Ýüregi ýumşatýan keple bar. Ýüregi ýumşatýan kepler bar. Gözüňden ýaş akdyrýan gürrüňler bar. Imanyňy gawilendirýän zatlar bar. Seni Hudaýdan gorkuzýan gürrüňler bar. Seň yhlasyňy gawilendirýän zatlar bar. Hemçinaniki başçaky Pygamber Hudaýyň wezipelerini ulamala her gaýsy tahassus tapyp, şoňa ökdeläp, şony ummatyň hakynda gawy ýerine ýetirişi ýalak, Şo suratynda Pygamber Hudaý salamyň şo bölek gürrüňlerini-de ummatda mahsus istidatly adamlar döräp, mahsus şo murada ökdeläp balahym ummaty tezkiýe etmäge ugruna Ki be murur zaman balahym şoň adyny näme goýupdyrlar bilýäňmi? Tesewwuf goýlupdyr ýani. Düşündirip bilýäňmi aýtýan zadymy? Ýani ummaty yslamda Pygamber Hudaýyň dört tane wezipesi bar. Şo dört tane wezipeni taksim edipdirler ummatyň arasynda. Be murur zaman her kim bir zada ökde bolupdyr. Şo we ýuzekkikum we ýuzekkihim şo tezkiýe etmeklik Pygamber Hudaýsamyň bir wezipesi, şony-da has istedatly adamla, gözi ýaşly adamla, şol zatlary ökde adamla şony eýlenipde, ummatda şony näme awwaldan marahy ummatyň içinde ýöridik gaýdypdyrlar ýani. Ýöne gynansak-da bir gürrüň bar arada. O-da şu ki, sopçylygyň ady bilen ummatda kän haraby döregli. Beter kän harap edilerdi. Ymam Rabbani rahmetullahi aleyh ýerken mektubatynda awalky jildinde 220-nji mektubynda Çapy Jedidi Farsisinde 431-nji sefesinde näme diýýär? Atamdan eşitdim diýipdir. Ýani Ymam Rabbani rahmetullahi öz atasyndan aýtýar-da. Atamdan eşitdim diýýär. Pygamber Hudaý meň ummatym 70 bölek boljak diýipdir-de. Şoň 72-si diýýär, Menşe'an duhul der tarigy sufiýes diýipdir. Şu 73 bölegiň 72-si diýe, şu sofçylyga girmeklikden döreşi diýipdir. Ne yaparym? Ke kara benjam naresanidi. Sofçylyga dogry girip, dogry pir, dogry murşit bolmany, şu parym gümrah bolup diýe, ýok, ýok, ýollar döredilipdir şoň üstünden diýe. On şu taýdan ki bar ahim, şu sofçylygyň ady bilen ummatda kän harabyla döränseň, Nagada bir agyz näme diýýär? Aý, el çeksene, aý, topçulyk näme diýýär, bilýäňmi? Şu kep ýalňyş ýaly. Sen topçulyk pygamberin bir wezipesi. Dogry şu wezipede kän kemçilik edilipdir, kän hyýanat bolupdyr, kän jynaýat bolupdyr, kän sudçuý bolupdyr, he? O pygamberiň başga wezipesinde meger sudçuý bolmadymy ummatda? Meger bagyşlaň ha bela nisbet kazyçylyk ýörtýän diýip dünýä ýörtýän ýokmy? Arazaýda kireýne okatýan ýokmy? Onda ne karyçylyk da karyçylyk näme diýjekmi sen ştada? Sen ştada şeý diýme ýaňa şeý dämi? Ylym öwretýän, mollaçylyk okatýan, ahunçylyk okatýan, Kuran okatýan, tefsir öwretýän diýip, şuň üstünden dünýä ýörtýän ýokmy? Halal haram gaçyşdyrman iýen ahun molladan ýokmy? Bar da ahun molla şeýdip berelle. Ella maşallah hi. Hop sen hom şo botda pygamberiň wezipesini bar ahim Boýun alan kişi ol haraplapdyrla. Hom şo botda näme etjek? Eýer çeksen aýt diýjekmi sen şony? Eý şo suratynda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şu bir wezipesinde şu wezipäni boýun alyp yhlas bilen awwaldan ahyra gaýdyldy-da ba. Arada gynansak-da bar ahym, kän harap edelli-de ba. Şo harap edelligi derekli nagadarlaryň belki köpüsiniň bir hiç wagtda el çeksen aýt, sofçylyk näme diýmeli-dä, o näme diýip, şony ummatda kabul etýäs biz göze, ummatda şony Ymam Rabbany däde aýtdy-da, 73-iň 72-si şo sofçylykdan döräpdir diýýär. Biz şoňa kabul. Emma bir zat bar o-da, hemçinanki sopçylygyň ady bilen, sopçylygyň üstünden ummatda kän haraby döräpdir, eýnen şu suratynda ummatda haýsy bir gawulyk, haýsy bir kuwwat, haýsy bir edermenlik, haýsy bir hökümet, haýsy bir helafat gelipdir, näme bilen gelipdir? O-da şo sopçylygyň üstünden gelipdir. Siz gidiň taryhy okydaň görüň. Ymam Gazzaly rahmetullahi aleýh. Külli jahana bir yngylap oklan adam. Şo wagt 500-nji ýyl, 450-nji ýyl bärde. Ondan bäri sen atly adamda. Molana Jelaletdin Rumi rahmetullahi aleýh. Şo da sofi. Abdulkadir Jilani rahmetullahi aleýh. O da sofi. Ha. Şemsi Tebrizi ki oň marahyň piri bolýan. Ondan bäri Ibn Teýmiýe rahmetullahi aleýhiň öz sofi, Ibn Kaýym rahmetullahi aleýh, Ibn Kesir rahmetullahi aleýh, Ibn Juzi rahmetullahi aleýh. Şulaň hemme sofi şulaň. Ummatda bir tagyr beren adamlar şular. Ummaty bir güýçlendirip bir hakka ýüze çykaran adamlar şular. Bärik bu tarapa sen Hindistana geçseň. Molana Kasym Nanutewi diýe, iňlisiniň öňünde durup jüdägene bir Henefi mezhebe kuwwat beren adam. Enwer şah Keşmiri diýýär, Şah Weliýullah diýýär, Şah Abdylaziz diýýär, Şah Esak diýýär. Sen şu bärik gaýdyber. Hatda sen şu wagt, şu wadyň özünde-de, şu wagt ummatda-da, ummatdakylar men adyny aýtsam şaýat sen tanyamadyň. Emma şu öz Iramdakyny sen tanýarsyň-a. Sen şo Molana Gurgiş diýýäň-de. Sop şo. Bu Molana Towhidi diýip biz nägadar gawy bolýar towhidini aýtýar diýip. Sop şo. Pytada Molla Abdülhamid bar. O-da şeýle. Molana Goşçyky biziň ustadymyz, o-da şeýle. Mufti Halyt diýe, o-da şeýle. Molana Muhammed Omar Saýbazy hem-de o-da şeýle, sofçylar. Sofi hem pirşiler. Molana Çabahary-da şeýle. Şu ummat yslamda biz kabul ki sofçylygyň adyndan kän suw-ispadalar bolupdyr. Emma Gawulyk-da şulaň üstünden gelipdir ýöne. Ella maşallah umumy suratynda ummatda näme gawulyk gelipdir şu wagt nagadar kafir musulman bolýar. Her jemaatyňda özüne görä sähim bardyr. Emma olakan sähim kimiňki? Kim aýdyp bilýär? Jemaat tebligiňki-da. O jemaat tebligiň başlygy kim ozam? Sofmy ýa sofy dälmi? Özi olakan pirmiş-de molla Ilyas rahmetullahi şeýdem. O zaman aýtjak bolýan şu taýdan şu gürrüňi aýdyp-da bar ahym. Ýagny aý sopçylyk näme diýmeli-dä Hudaý saklasyn şo Pygamber Hudaýsan bir wezipesi şo, şo wezipäni awwaldan ta şu güne çenli dogry suratynda alyp gaýdan adamlar ummatda bar musulman dogan. Bu bir gürrüň. Reddül Muhtarda gelýär. Inne lafz sufiýe, sufi diýip awwal kime aýdylýardy diýýär Allama Şami rahmetullahi aleýh. Sofi diýip kime diýerler diýýär. Inne lafz sufiýe innema yuradu bihi fil ada men kana ala tariqatin mardiýe. Gadym zamanda sofi diýip diýýär şo dogry Kur'ana, sünnete, şerigata Amal etýän adama sofi diýerler diýýär. Gadym zamanda şeýlemişdik. Emma gaýryhum, onda olardan gaýry, olar iki ady sofi bolup, şerigata amal etmeýän gelip gezip ýärler. Olar näme? Feleysu minhum hakikaten. Olardan ne olar diýipdir. We in semmu enfusahum bi hadal ism. Atlaryny sofi daksa daksan diýipdir. Fe iza utliqal ism la yedhuluna fi. Olar barham şo sof diýip aýdylan bilen olar soflaryň arasyna girmeýär diýipdir bilýärmi? Serfen sof at bilen bar hiç wagtda at bilen aýtjak bolýan biziň işimiz ýok. Asyl şol musamma diýip şol şol iki bar şol tertipli ýaşap ketmeýär. Şol aýdylan tertibe görä bolsa şoňa diýeli çyn sofi. Çyn hudaýlykly adam diýdigimiz ýagny gadym zamanda sofi diýip aýdylanda çyn hudaýlykly ylmyna bilimine amal etýän adam diýip aýtdygymyz ola. Ýöne soňra biz bulary görüpdiris, gyk-çyg etýärler, bökýärler, zikre edenlerine daş şarkyldatýarlar. Hatda Hudaý saklasyn, Hudaý Tagalaň öz öýünde ýa Behawetdin, ýa Şeýh Abdulkadyr, ýa falany, ýa Hudaýça, Hudaýdan gaýyn çagyrman diýýärler, Hudaý Tagalaň öz öýünde. Olaň adyna weleý köle biz Nagyşbendi diýsin, haýsy bir zat diýsin, sofi diýen bilen biz Hudaý saklasyn manakym şu aňyrdan gelýän tertibe at dakypdy özümizi günäkär edamyz diýýän. Hatda Ymam Rabbani rahmetullahi näme diýýär bilýäňmi? Jeldi ýek awalky jeldinde 168-nji mektubynda jedid çapdan 346-njy sefede näme diýýär? Mahduma Mukarrama diýipdir. Derin tariqe Aliýe şu topçulykda diýýär. Beheýsiýeti bidgatlary Rewaç beripdirler diýýär şu topçulykda diýýär. Ki eger gofte şebet, ki derin taryk iltizamy bid'at est ve işnam sünnet gunjaýyş daret. Ýa şu şu öz zaman topçulygyny aýtdyr-da. Ymam Rabbani rahmetullah tagryban 400 ýyldan mundan geçen adam. Şu tarygy Nagyşbendi Nagyşbendi diýip şygadar şunda bidgat artdyrypdyrlar diýýär. Ki şu tarygada diýýär Ýagny bidgata gaýym durlar, sünnetden bile el çekigil diýseň-de diýipdir, şu gelişýär şular diýipdir. Özi-de şony ýörden adam. Emma özi dogrusyny ýördüpdir bilýäňmi? Aýtjak bolýanym hemmesini bir gapda ýykmaly däl. Eger çenlike köpüsi gynansak-da şeýle bir zat bolansoň. Şo taýdan aýtjak bolýanym, çyn sofyla bilen bärdäki ady sofylaň arasynda parh gaýyl bolmaly bolýar musulman dogan. Hatda Ymam Rabbani Rahmetullah bir gürrüň getirýär. Men şu aýdan kepim diýýär, kän adama agyr deger diýipdir. Ýöne menkul diýipdir, bir rowaýat getirýär. Ine kim kyýamat golaý bolanda Hezreti Mehdi geljek. Medineden ony başlyk tutjak bolýar, Mekgä gaýtýar. Soňra Hezreti Mehdi, Hezreti Mehdilik belli bolandan soňra şu Medinäň alymy diýen nagadyr bedgatlary döredipdir diýýär-de. O hem Hezreti Mehdi garşy durup bu Mehdi Mehdi diýip biziň dinimizi üýtgetdi kimi diýip aýtjak diýýär. Hezreti Mehdi razyýallahu anhu şoň bärden öz sopçylyk ady bilen döreden bedgatlaryna hatdy gyrmyzy çekip şony öldüriň diýip aýtjak diýip. Düşündirip bilýärmi aýdýanymy? Hezreti Mehdi ýani şeýle bir şu bedgatlaryň öňünde gaýym durjak. Şo zamanda Medinäň alymy ki bedgatlara rowaç berip şony öz ýanyndan gaw diýipdir-a, şony Hudaý saklasyn diýip öldür diýip aýtjak diýipdir. Oň şo taýdan aýtjak bolýanym, şu zatlary hemmesini bir aýaga sürmeliler. Indi bolsa siz kän eşidýändirsiňiz bolsa şerigat, tarykat, hakykat diýen. Näme şular? Şerigat, tarykat, hakykat. Bir başga bir zat däl şu bilýäňmi? Ymam Rabbani rahmetullah aýdypdyr näme bolýar? Awwalky jildinde mektubatda 41-nji mektubynda 156-njy seferde näme diýýär? Dil bilen ýalan aldamasynlyk şerigat diýipdir. Allamak, al, diliň bilen allamasyzlyk şerigat diýipdir. Indi şu allamasyzlygy men biraz weswese bolsam, allaýmy, allamaýmy, allaýmy, allamaýmy? Onda bu tarykat diýipdir. Aslan ýüregime weswese gelmese diýipdir, şu hakykat şo diýipdir. Düşündirip bilýärmi aýdýan wada? Bir ýalanma, ýalan allamasyzlyk şerigat. Ýalan allaýmy, allamaýmy diýip weswese bolmaklyk tarykat. Aslan ýüreginde weswese bolmasynlyk näme? Şu dogry hakykat şu diýipdir. Pes şerigat, tarykat, hakykat diýýärler bar-a, bir başga bir zat däl. Belki şol öz batynyňdaky ýagdaýlaryňy dogurlamaklyk ýaly. Ymam Rabbani rahmetullahi aleý owalky jildinde mektubatyň 266-njy mektubynda jerit çapdan 589-njy sefesinde şi topçulyga girmekden maksat näme diýipdir. Sofy bolmaly, sofçylyga gol bermeli. Maksat näme diýipdir? Onda diýipdir, ýagynyň artmaklykdan üçin diýipdir. Şerigata amal etmeklik saňa aňsat bolmadan üçin diýipdir. Nefsiňi döwmeden üçin diýipdir. Başy zat diýipdir. Sofçylyga girmek şu üç tane maksat şu mektubynda aýdan gurunda. Ýagynyň artmaly, imanyň gawilansyn. Şerigata amal etmeklik aňsat bolsun. Öýsene näme, nefsiňi döwüpdi barahym, nefsiň miliçiliklerinden nejat tapmaklyk diýipdir diýip. Soňram-da aýdypdyr, Maksuda suluki tariky sufiýe äkiz görmek däl diýipdir. Geň-geň zatlar görmek däl diýipdir. Reňk görmek ýene bir bu zatlar diýip oglanjyň oýnagy bu diýipdir diýip. Äsli maksat näme? Hudaý Taala ýakynlamaklyk başga zat däl diýipdir. Soňram-da syrahadan aýtýar o-da, Tarikat we şeriat eýni ýekdigeren. Tarikat şeriat bir aýra bir zat däl diýýär. Eýni ikisi bir zat oňa diýýär. Sermuý ez hylafet dermiýana wagy nist. Gyl ýaljakda şerigat bilen tarykatyň arasynda aslan parh ýok diýipdir. Fakat arada ijmal bar, tefsir bar, bira açyklapdyr, soňam aýdypdyr, kullu hakykatin, haýsy bir sopçulyk ki, reddetü şeria, şerigata ters bolsa, o küllen bidini ýok diýipdir, bilýäňmi? Haýsy bir sopçulyk ki, şerigata ters bolsa, Küllen nauzbillah şu bidini diýip goýupdyr diýýär. Onam aýtjak bolýan biz öz aramyzda tarykat tarykat diýlende başga bir zatmyka diýmeliler. Tarykat diýenleri şu şerigata benehfe ehsen emel etmeklige diýilýär. Düşündirip bilýärmi diýýän? Şerigata şu zahyr namaz ba, araza ba, zikr ba, telawat ba, hijap ba, ýene bir zat ba. Tarykat diýenleri näme? Şoňa benehfe ehsen enjam etmekligiň ady. Höwes bolup amal etmekligiň ady, nebsiň tersine amal etmekligiň ady, şoňa näme diýerler? Şoňa tarykat diýip aýtýarlar diýipdir. Ýani kuçekterin eger barahym gyl ýaljakda eger şerigata ters bir adam men sofy diýse, sofçylyk ýörtýän diýse, şol adamyň aýtýan kefi aslan kabul däl diýýär. 78-nji mektubynda 227-nji sefesinde aýdypdyr, Ba wujudy muhalefeti şeriat. Şerigata ters durup, egerçe beraber sere-muý başat, bir gyl ýaljakda şerigata ters bolsa, siziň alyp berýän sawçylygyňyz diýýär. Eger bel-ferz, ahwal-y mewajid, zowguň bar, şowguň bar, namaz okaýsyň gelýär, zikr edesiň gelýär, her näme edesiň gelýär diýipdir, hemmesi diýipdir, şeýtanyň damyna giriftar bolmaklyk diýipdir. Bu zatlardan peýda ýok diýipdir diýýär. Ondan şu taýdan sawçylyk ki şerigata ters bolsa, ol aslan kabul däl. We hatda aýtýar ştada, ýani diýýär, berekaty tarikat ta zamany faiz est, Tarykatdan ol wagtda bereket gelýär ki bedeti-de tarykat peýda neşedes. Bedgat şonda ehdasy şonda bolmasa, Şonda mala hem tarykatdan näme bolýar? Peýda bolýar, ýogsam munda peýda ýok diýipdir. Toran ikilenji mektubynda 23-nji, ikilenji jildinde 23-nji 23-nji mektubynda 70-nji sefenji jildi çapdan näme diýýär bilýäňmi? Pirim aýtýar, pirim şeý diýýär diýip, şerigatyň tersine gitmeklige asla ijazaň ýok diýipdir. Indi ýaňy okyp bereýin. We sufiýe wagt neşede maňa towlar diýipdir. Kefin turýar, der mawaraý sünnet. Taklidi piran hod nekonan. Piriň edipdir bir zady halaf sünnet, pirim aýtdy diýip, oň aýdanyny etmeli däl diýipdir. We umur muhtenaa, jedid jedid zat döredipdir seň piriň, bi bahane amele şuýuh. Şeýhlarymyz şeý diýýär diýip, deýden hod ne girin, öz adatlaryny etmesin diýip. Ittiba'i sünnet adam nejat berýär, bidgat näme etýär bilýän adama hatardyr, hatar diýipdir musulman dogan. Biz indi şu ara çenli boldy musulman dogan, belli boldy ki, şerigat, tarigat aýra bir zat däl. Molana Muhammed Omar Säbadi rahmetullah şony sorapdyrlar. Sen indi hamana pir tutmasyň gelýän bolsa perezde bilýän. Pirde diýipdir, 20 däne syfat bolmaly diýipdir. Bir däne kitaby bardyr. Eger şony bana alyp bilseňiz, kitabyň adyny men bir göreýin, şutak ýazypdyrmy? Hawa, Pursuş-i pasuhaý erzişmend beraý jawanany erjmend. Umuman özi kitaphanalarda bardyr. Şu tada hakkany murşitleň alamatlaryny aýdypdyr. Şol 20 däne şol alamatlar, şo murşit diýip duran adamyň, şol pir diýip duran adamyň şonda bar bolsa, onda şo göze sürme, ýogsam oň pirliginde musulman dogan peýda ýok diýipdir. Hatda şa soralýar, bir murşit bar diýipdir, pir bar diýipdirler. Jezbe bar, keramat görünýär, ýok, ýok zatlar görünýär. Şoň hakynda näme diýersiň? Ýöne diýipdir, ýanyndakylar mutabyk sünnet takgaly ýok diýipdir. Namaz, namaz jamaat bilen işi ýok diýipdir. We der mejalisu muridi, muridin, muridler şony äkiz alýarlar. We teberrük turuny sakýarlar diýipdir. Pasuhynda jogabynda beter, ýani bir beter gaty elfaz aýtdy-da, aýdasym gelenok. Daraýyn owsaf. Ýani şu syfatly pirle diýipdir, bu beter nazur aýtdyr ýani. Okyp bereýinmi? Az deccalha we şeýýatha diýipdir-da. Deçjal şolar diýipdir. Ol iki men sofy diýip, men pir diýip, sofçylyk ýörtýän diýip, äklini çekdirip, äklini bereket getirip, öýde getirip, şoňa meňzeş ýok, ýok da şerigat hesret gelip ýerle, o sofçylyk a dursun diýip, Hudaý saklasyn, şu forma rahim şuň hakynda Molana Serbaý rahmetullahi aleyh rahim fetwa beripdir ýani. Imam Rabbani rahmetullahi aýtýar. Awwalky jildinde 61 61-nji mektubynda we ikilenji jildinde 63-nji mektubynda näme diýýär? Şu öz zamanynda nagadar pirler görüpdir da bilýäňmi? Şerigata görä-de alel husus piri muridi imag ki bişet resm adat namanda diýipdir. Bu zamana fakat adat diýen resm palany murşid, palany murşid, palany gol beripdir, palany bilmeýän halyfalyk alypdyr. Biziň aramyzda fakat şo galygyl diýýär. Ekseri pirany in wagt ez hut habar nadaren diýipdir. Ymam Rabbani aýtýar. We iman ez kufr juda nemi tawanan bokenen. Iman bilen kufryň parhy bilenok, ýöne ýöne ady pir diýipdir. Ýogsa da musulman doganlar mana görnüňizde pir tutulmaly bolsa, murşit tutulmaly bolsa, hetmin şony derňäp şerigata görädigini bilmeli. Ýogsa mähek dogry däl ýani. Bir wagt eger birine gerek bolsa, şon muňsuna kän gurma fezai mejazi de her iki ýeri. Sofçylyň beýeti bar zatmy? Kuranda hadysda bar zat. Pygamber Hudaý salam bilen jahatdan içinde beýet etdirle, ämaldan içinde beýet etdirle. Sofçylyk diýip gol berýäň, şu gol bermek näme? Men namazyma, zadyma şoň gaýym durjak diýip gol bermeklik şi. Gol berende şo sebäp bolýar, Sen şoňa gaýym durmaklygyňa. Om ol adam kim murşit diýenler hakkani bolsa, şo häki alym eke Pygamber Hudaý salamyň şo öz wezipesinden has bir hessäni alyp, sen şo botda gawilendirip başarjak adam şol murşit bolup bilse, şoň hokmy näme? Hokmy mustahap ýani. Pire gol bermeklik mustahap. Emma sopçylykdan yzarlanýan zat barda yhlasyň dogrulanmaly diýdik biz. Amala şerigat aňsat bolmaly diýdik. Nebsiňi döwmeli diýdik. Bu zatlary ele getirmek näme? Bular farz. Emma pire men gol berjek diýmek näme? Bu bir mustahap zat. Eý suratyna görä. Şu wagt Hudaý Teala ylmy oky diýipdir bize. Ylmy öwren diýipdir. Pygamberimiz aýdypdyr-da. Sen ylmy öwrenmeklik bize farz indi. Sen indi näme forma öwren indi? Hüjrede öwren, dükände öwren, metjitde öwren. Haýsy bir ýerde öwren, şeýle dälmi? Şu suratynda yhlasymyz, şerigata aňsatlyk amal etmekligimiz, bahylçylyk ýürekden gitmeklik, tekepbür ýürekden çykmaklyk şu zatlaryň hemmesi näme? Bize farz. Indi sen şony näporum ele getirip bilseň getir-ä. Jamaat teblig etseň jamaat teblige git. Hakkany sof tapsaň olara goşul. Çyn bir ylmyna amal etýän alym bolsa o bilen ýoldaş bol. Haýsy bir suratynda bolsa-da hiç bir irady ýok ýani. Hop sözümiň ahyryny Ýaň ýakylda bir klip gurdular bilýäňmi? Şu gün men öwrüle bile gulak asdym şony. Şeriat hakykat bela hakykat batyl diýýär-de. Şeriat ba bela hakykat batyl diýipdir. We tarikat bila şeriatda atyl diýipdir. Kefini awdalak edýär, hewerem bilýäň. Soňram şoňa mysal urupdyr. Şerigat tarikatsyz peýdasy ýok, tarikat-da şerigatsyz diýipdir. Gawy mysal urupdyr özi şoňa ýöne. Şerigat diýýär, taýmyl diýýär. Gawy gulak as. Şu gürrüňiň hemmesinden şuny düşünseň galanyny ýöne düşündigiň. Şerigat taýmyl diýýär. Tarikat derýa diýýär. Hakykatda diýýär şu etekdäki ýatan diýýär, çyn göwherli diýýär. Osam sen wagty bar hem indi sen topçulyk ýöretjek dan. Şerigat bar, tarikat bar, hakykat bar. Şeýdämi? Sen önden şol tarikaty ýörejek bolsaň, awal näme gerek? Taýmyl gerek bolýar, şeýdämi? Şerigat taýmyl diýdi-da. Derýa näme boldy? Tarikat boldy. Etekdäki ýatan göwherli näme boldy? Hakykat boldy. Pes onda wagty bir adam tarikat ýöretjek bolsa, tarikatda derýa bolýan bolsa, şoňa awal näme gerek? Şerigat gerekkä taýmylla. Pes onda wagt diýki seň şerigat diýip tutunan zadyň şerigat bolmasa, onda bedgat bolsa, küfür bolsa, şirk bolsa, şoň bilen şerigat ters zat bolsa, sen derýa girseň sätdese gark bolup ýatyň, o etekdäki göwherler dursun özüň etek girip göwher bolup ýatyň daýan sen. Şeýle dälmi? Gark bolýaň sen o etekde sen soňra göwher tapma bolýar bilýäňmi? Pes onda şu wagt şu topçulyklary ki biz umumy suratyny şo öz aramyzda görýäs. Gynansak-da bar hem şula şerigaty raýat edenak ýani. Umumy suratynda şeýle. Öýlerine barsaň ekiz bar ahim ýani bir seder çarda de, şişler çarda te, dawaz eder bir zat de, şu meň taplygym ýaly ulukan ulukan. Durşy bilen öýleri ekiz. Alaja diýseň bara ýarym metr, bir metr, bir metr ýarymdan sallap goýupdyrlar. Ýani şerigatda kofr diýip gelipdir şoňa. O helili bilen elleşmek, salamlaşmak bu leke bir atdy zat. Şerigat tersine helili bilen garşy durup gürrüň bermeklik bu leke bir atdy zat bilýäňmi? Sopçylyk eke şu günki biz öz aramyzda görüp dus, gynansak da bar ahym, ýani şerigaty raýat etmeýär. Hä, gürrüň şerigat, tarykat, hakykat bolda şeýdem. Şerigat taýmyl bolda, taýmyl döwül ýaty gynansak da köplenç ýerde. Ella maşallah Içinde bar ahim dogrusyny tapmak höwre gyn bolagly. Arada biri maňa diýdi-de şony. Siz näme diýip murşit diýip baryp başga ýerden murşit tutunýaňyz diýip. Biziň de şunda murşidimiz bar ýok däl. Mowlana Şemsul Hak bu zata gol berdik şo bende. Taýbatdan. Siz näme diýip mantyga-da pir baka, murşit baka töwerekden gidip murşit tutunýaňyz. Men-de diýdim sen maňa Türkmenistandan bir murşit kökez ki şu şerigata amyl bolsun diýdim. Dogry şerigata amal etýän bolsun. Taýmylla şo. Men-de şoň taýmylyna minjek. Derýa girjek, men-de tarigata girjek. Bamy sen biriň kökem maňa, men-ä göremak dost diýdim. Ýa tammeýi tiýe. Ýagny, ýa başdaki mowludhany ýok etýä, ýa öýünde ekiz bar. Baýzidi Bessami rahmetullahi aleý birini pir tutulmana barypdyr diýýär. Tezkirde ol ýerde gelýär. Osam şol nirde, şol nirde, şony aýlap-aýlap gözläp tapypdyr. Oşo ýanyna baryp barmanka ýaňky gybla garşyny tüýkürdi diýýär ýaňky pir diýip dur ony. Şony tüýküreňde iki ýerik tüýkürmeli. Ýa aýaň aşagyna tüýkürmeli, ýa sol tarapyňa tüýkürmeli. Bu dogry gybla garşyny tüýküripdir. Mundan pir bolmaz diýip guçuk gaýtdy diýýär. Fakat birçe däne musaby terk edende. Bu günki men sen hiç pir diýip durallan gynansak-da diýdim. Ýani haramy rahatjak edip durlar, haramy iýip durlar, haramy ämin diýip durlar täze bilýäň. Kabul bolsun diýip durlar, teşwik etýärler. Ota musulman doganym bi gaty bir ýani bir ýalňyşlyk ýani biziň öz aramyzda. Taýmylyny öňçä dogrulamaly sogapçylyga münjek bolsaň bilýäňmi? Sogapçylyk eger derýa bolsa, o derýaň içinde ne bar lala, jöwher, morwarit tapma bolsa, öňçä şoň taýmylyny dogrulamaly. Haýsy bir sogapçylyk ki şonda şu taýmyly dogurdy, şerigata amal edilmeýär musulman dogan, onda hiç bir peýda ýok. Ymam Rabbani rahmetullahi aleyhiň aýdan kepini okaýyn, ahun gürrüňiň hakyny tökedeýin. Şoň hakyny açyklama gerek diýip biziň öz aramyzda-da sogapçylygyň ähmiýetini bilenak. Aý, sofçylyk näme diýýärler? Şo sofylyň murşidi adamlar bar-a, şolarda bir has gawulyklar bar. Başga ussatlarda ony tapmak kyn. Şolaryň zikri, Hudaýa ýüzlenmesi, doga etmesi, berýän gürrüňleri, zatlary has bir nuraniýet bar şolarda. Fark etýär. Öz nöwründe olar şoňa ökde. Olar şoňa ökde. Eşref Ali Taniwi rahmetullahi aleý Özüne murşit tutunypdyr, özünden iteräk adamy. Alym dä diýýär. Alym bolup bir öz gadar ylmy bar. Ýöne ol alym iki alym bolsun, o dä diýýär. Onsoň oňa Eşref Ali Tani Ramazan sorapdyr, sen sen özüň şeýle şeýle alym, şuny murşit tutundyň. Onda men ondan ylym gazanjak bolup duramak diýipdir. Bir si adamda bar, Ylmy dogry az, emma gözi ýaşly. Kepi ötgür. Allah bilen taalluky, zady parh etýär. Yhlasy parh etýär. Oturyşyňda sen şony esas etýärsiň. Şol, şol Pygamber Huda sallam huwe ýüzekkihim diýdi-de. Pygamber Huda sallam nahaýda yhlas barda. Şo Pygamber Huda sallamdan şol bodunda şol bir öz hesse bir bölek alan adamlar bar. Şolar bilen oturyşaňda adam çalamjak düzelýär ýani. Şu tebliğ etmekden hakyna dikkat et. Tebliğ etmeklik her musulmanyň öwrenmeli zady-da. Biziň boýumyzda gerekli zat. Sen şony özüň öwrenjek bolsaň näzire? Hüjrede öwrenjek bolsaň näzire? Kazyçylykda öwrenjek bolsaň näzire? Jamaat tebliğ etseň näzire? Haýsa goçýar? Oň muthassysy bar-da belli bilýän. Şu botda-da tahassusly adamlar bar. Ine bu da Imam Malik rahmetullahi aleyh. Şo zamandan bar gürrüň bi. Täze tapylan zat däl. Imam Malik rahmetullahi näme diýip Men tesewwefe we lem yetefekkah diýipdir. Her kim men tesewwefe diýen yhlasy bolmasa. Hä, ýa başda aýtdyk-a. Allama Şami rahmetullahi näme diýdi? Sofy diýenleri şol çyn hudaýlykly adamlar diýip aýtdygymyz diýdi-de, şeý dämi? Şerigatyň zahyr batynda amal etýän ulamalar diýip aýtdygymyz diýdi. Gadymda şoňa şolara şeý diýýärlermişik. Imam Malik rahmetullahi näme diýýär? Bärde dörän zat däl, aňyrdan gelýän zat bu. Ho, gurun äweliň adamlary. Men tesewwefe, her kim sofy bolsa diýipdir, ýagny yhlasy bolsa diýip aýtdygy. Çyn hudaýlyk diýip bilen bolsa, ýöne welem ýetefakka, ylmy ýok, fakat tezendeka, dinden çykar o diýipdir. Yhlasy bar, yhlasy bitin, hudaý diýip, ýöne ylmy ýok, dinden çykar diýipdir. We men tefakkaha welem ýetesewwef. Bir adam ylmy bar, ýöne yhlasy ýok. Hudaýlykly, içinde göripçilik bar, garypçylyk bar, garyp, ýa-ki Bahylçylyk bar, tekepbür bar. Ondan soň hem o-da alym bola-bola, ýöne yhlasy bolmasa fakat tefessaka, o-da diýipdir, fasyk diýipdir. Aýdyl alsaň aýdandan çykar diýipdir. We men ja'a beýne, we men jema'a beýnehuma, her kim ikisiniň arasyny üýşürse, hem ylmy bolsa, hem yhlasy bolsa, onda näme? O-da fakat tahakkaka. Şu çyn murada ýeten adam şo diýe bilýär. O zaman şu taýdan inşallah taala başarsaga şeýle bir murşid, hakkani murşid tapyp, Şola bilen bolsa gol berip, şolaň terbiýesiniň aşagynda zikir, owrat zatlara paýbent bolmaklyk ulakam bir bereketli zat. Sen şoňa jem dawada haýsy biliňi aýdybilersiňiz ki men güne ýarym sagat oturyp fakat Allany ýatlaýan. On bäş sagat oturyp men fakat Allahyny zikr etýän. Şu zatlar bizde ýitigil tagryban. Emma şo boda şo adamlaryň ýanyna baraňda Şo zatlary tabşyrýarlar, täkit etýärler. We çünki özleri şo zatlara amyl, şo zatlar saňa-da eser etýär, şo taýdan saňa ulakam bir paý gelmeklige sebäp bolýar. Düşündirip bilýärmi aýdýan zadymy? Şonda sen şu wagt her bir ussadyň ýanyna barsaň, şoň ussatlygyndan saňa ýokaşýar-da. Tefsir ökde bolsa sen tefsir ökde diýýäň. Hadis ökde bolsa sen hadis ökde diýýäň. Sarf ökde bolsa sen sarf ökde diýýäň. Nahw ökde bolsa sen nahw ökde diýýäň. Eýnen suratynda şu ýanky Pygamber Hudaý we ýuzekkikum we ýuzekkihim şu botda-da bir paý alan adamlar bar ummatda hemişe bolup durupdyr. Şolar muhlyslaryny tapyp bolsa, dogry şerigata görä ýördüp duran adam Şo botda-da meni seniň marahym çyndan Hudaýa ýakynlamaklygymyza sebäp bolýar. Beýleki gürrüňi küllen şu boldy. Gerekli bolşy gürrüňi açyklamaklyk ki külli dersimiz näme? Şu Allah tebarek we tealaň aýdan kefi boldy. We men tezekkä her kim arassalansa, özüni arassalabilse, fe innema yetezekka li nefsihi. Oň arassalamaklygy özünden çürim. Tezkiýäň-de näme? Ýollar muhtelif. Çyn hakkany sof tapsaň, pir tapsaň-da, o-da bir behterin ýol, ýolunyň biri. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.